Gepleyen Azadlık Radyosu. Esselamu aleyküm hormatlı dünneciler. Efirde Dünya Türk Möylörü Gepleşiğimiz mikrofon önünü maksat Atayif. Tade Türkmen cemiyetini adamın statusunu nemi kesgitleyer. <laughs> Son kotuz yıldan qorak vaatın Türkmen jemgyýetiniň nähili sosial synplar emele geldi? Dempet teswirleri da universal gymmatlyklar esaslanýan ahlak kadalaryna, öwrümlik, baýlyk, akyl-payhat, medeniýet we gödirimliýärli faktorlar adamyň jemgyýetdäki statusyny nähili täsir edýär? Türkmen jemgyýetiniň sosial synplar bilen bagly nähili evaluasiýany başdan geçirdi? Programma amalyk nawbatda, sanly şeýle soraglara jogap berýär. Türkmenistan'ın bu uğurda cemiyeti ulancıların sosyologların geçiren olmayı bağırlıklarının neticeleri köpçülüğü el yeterli değil. Onta da mı sosyal sınıp katlak yadı, sosyal klas vardı istenlik yurtta, öngötürülen istenlik pikir belli bir derecede. subyektivligi ödüne cemliyar. Tebab sosial sınıfı kim kesgitliyar, ne ahili kesgitliyar, adım öd statusunun kesgitlenmeni ne derecede katnaşıp liyar diyen yalı soruqları dürlü medeniyetler başka başka noktoynadordan çemeleşiyar. Meselem hindi medeniyetine münglör çoylun dovamını dəyip bolun, ve hini belli bir derecede dovam edyan kast, sistem ase, cemiyyeti qatlaqlara bölyar. Hindilerin arasına sasyal qatlaqlar durmuşun adatı akımını uğurlup kimlere vore, cemiyyeti dödgün tertibi, sallaşıgı ve adam qatlaşıklarını dödgünleştirmeyaga yardım veriyar. Bir qatlaqda doğlun adam beylik qatlaqa anfaat geçip bilmiyar. Elbette hindilerin arasina münglör çoylun dovam galan saklanıp kalan kast, sistem ase, sistem ase, dini ase, sistem belli bir derecede täsir etiripdir. Ýewropada orta asyrlarda diňe iki sosial gatlak aristokratlar, ýagny asyl zatlar we ýöne köý halk ýady, garyp gatlak öňe çykýardy. Orta asyrlaryň synpy jemgyýetleriniň garyp gatlak asyl zatlaryň aristokratlaryň erine köprünç batrakçylyk bilen meşgullanýardy. Orta asyrlaryň ahirlerinde Ýewropa jemgyýetlerine garyp gatlak bilen asyl zatlaryň arasyna esasan täzirçilik bilen meşgullanýan adamlardan ibaret burjuwaz gatlak emele geldi. Häzirki hil ütüg geçildigi bolmaz. Muňa garamazdan täf fenaagatlaşma ugurluşyna çenli Ýewropa jemiyetleri esasan baýlardan we garyplardan düzülýärdi. Ýöne 17-nji 19-njy asyrlar aralygyna tutuş Ýewropa klimatyna tutuşun renesans ýa-da enlightenment döwri türkmen çaýdalaryna galkynyş ýa-da ya ýagtylma döwri intellektual giňişlikde pikir felsepede ulumly we siýasatda täze-täze pikir garaýyşlary, täze çemeleşmelere ýol açdy. Ýewropada ýagtylma insan mertebesine ähmiýet berýän ýörelgeleri, azatlygy, adalaty we deňligi ýöleri tutýan pekir düşüncelör tutoşturdi. Tutuş tevit akıl öşük övrülüşüne tayyarlan yardi. Bu övrülüşük sonu bilen senagatlaşma övrülüşüne getirdi. Gunvatar dünyasinak sınıpı cemiyyetler esasan 18-nji asyryň tonky 10 ýylygyna Fransiýada tron fransuz rewolýusiýasy bilen çympytrak boldy. Gariplıktan we adalatsızlıktan lağart düşen fransuz halky gahar-gadyp bilen monarhiýany tahtdan aňdurdy we Fransiýa paçşalygynyň bünýadyny Fransiýa respublikasyny ýa-daňdyrdy. 1800-nji ýyllar üçin Ýewropa jemgyýetleri buržuaziýa garamazdan esasan baýlardan we gariplardan ibaretdi. Fransuz bilen monarhiýa ýatyryldy, aradan ýyryldy, orta gatlyk giňäp awrýa dänip başlady. pökürlər tutuş Yevropa sevitinə yayrap başladı. Türkmenler orta asırlarda tireleri ve taypları bölünüp dağınık yaşayardı. Türkmen taypalarının arasını merkezleştirilen siyasi, hakimiyet, karnayadı, bir merkezden dolandırılan harbi güç 19-nji asyrynyň soňky çäriýegine türkmenleriň ýaşaýan sebäpleriniň Russiýa faşalygyny biriktirmegi, munyň ýetiýany Türkmenistan Sowet Sosialistik Respublikasynyň esaslandyrylmagy, tiýre taýpa daýanyklygyny aradan ýyrdy. Türkmenleriň administratiw çäklikleri kesgitlenildi. Bu türkmenler Sowet ideologiýasy bilen tanyşdy. Gurrunsyz bu proses türkmen jemgyýetini, adam gatnaşyklaryny, adamlaryň häkimetleri bilen gatnaşygyny, galyberde halkyň durmuş üçinçiligini, maliýe şertlerini tas turup başdan Ağdır dündür etdi və çaltlandırılan evolüciya sədə var etdi. Sovet ideologiyası kommunizm etasan marxist düşüncələr bilən yuqurlubdi. 19-nji asyrda ýaşap geçen nemis filosofy Karl Marksyň öňe süren pikirleri Güni Batorda dep bolan synp jemgyýetleri synp görüşleri içgin sarsdyrdy. Karl Marks 1848-nji ýylda çap edilen Kommunist manifestosy bilen kapitalizmi girdiji Xutuuti yeçilge esaslanyan ulgomları tanqitladi. Marksın pükürünü gure, xutuusanna girdeci ve xutuuti yeçilge esaslanyan kapitalizm rayetlarının arasına dengsizlige yol açiyardi. German pelsepeçisi sınıpsız, gatlıksız cemiyyeti arzu ediyerdi. Bunun için olsa cemiyyette sınıpların aradan ayrılmalıdığını, her kimin öz zähmetinin hözürünü görüp, ähli önümçülüge ve emlagi dövlet gözü üçlüge etmelidi. Cemiyyette hiç kim, hiç kim, hiç kim, hiç kim, hiç kim, hiç kim, hiç adamlaryň ählisi deň bolmalydy. Şeýle pikirler kommunist hereketiň gönödligi boldy. Şeýlelikde kommunizm Karl Marksa görä Baylar bilen garipların arasına ka ara tapawdy yapmalydy. Marksyň hyýal wentlik bilen arzu eden jemgyýetini deňlik we adalatlylyk hökm sürmelidi. Nemis PSP-çisiniň ýanyna gura Gunwatarda synagatlaşma gurulşygy jemgyýeti gatlaklara we synplara böldi. Synagat we önümçülik täsirlerini eýeleri, ýeri-ýeleri ýagny yani baylar, orta gatlak we iýsçi gatlak peýda boldy. Qariblar baylarin eline batrak voldi. Marksivira batrakcilik aradan ayrilmaldi. Shililke sovet ideologis Karl Marxin disuncelorini Türkmen cemiyetine de getirdi. 20-ci atirin birinci sheryagini Bolsheviklar tarapindan guishu depkini durmuso getirlin kolektivizasiya reformalarin neticesini baylarin yerleri ve emlakleri ellerinden alini. Ödleri bolsa köptönç halatda sürgüne uğrudildi. Yangıver merkezleştirilen dövlü disuncesi bilen tanışan Türkmen tayipalarinin dövrüvab dünyada dövlü tökmini gözün açip ilkinci tanış bolan ulgomi komunist kommunistik pikirleri boldy. Agramly bölügi garyplykdan ejir çeken jemgyýetde deňlik düşünjesi her kimde yaranyr. Ýöne ähli gödäwçiligi döwlet häkimetiniň eline jemleýän kommunistik ulgam soňy bilen raýatyň durmuşynyň ähli ugurlaryna gatnaşyp diktatorial rejimleri dogurdy. Yönü yani yıllar çiil vər ödünün dəyib desturlarına yerib bülən Türkmenlər siyasi ıqtisadı və sosial taydın ödünə dər olan təzə ulğu mülən tanıştıdı, ödünə maxsus dəyib desturlarına yaddan çıxarmadı. 70 yıl təvrəv davam edən kommunizm Türkmen cəmiyyətini sınıfların dörümünün önün aldı. Yönü yani odalan Türkmenlərin arasını sınıfı qatnaşıqlar bolun nəldir. Boldu deyiliyən yani, sınıfı bölünçüklər, belki də Sovet intelligensiyasının oylab tapandadıdır. Sebäbi türkmenleriň arasynda xanlar we yerdarlar köplen çykalypdy, halk bilen barlaşykly we saadlaşykly ýaşapdyr. Barlykly adamlar talabanlar atlandyrylan gatlygyň wekilleri bilen bir tawakda naharyp bir saçagyň başyny saat töhbete gumra bolup bilipdir. 1860-njy ýyllarda türkmenleriň territoriýasyna syýahat eden Wenger Jahan Keştefi Armeni Vamberi Türkmen jemetine aksarlyşyga öntüçekär. Türkmenleriň arasyna wagtlyň ýaşan döwrümne meni iň köp geň aldyran ýagdaý, olaryň arasyna buyruk bermäge höwes bildirýän ýekejide adamyň bolmazlygy ýa-da tawin bolmagy ýykyn edýän ýekejide adamyň bolmazlygy. Türkmenler biz biwaş halk durus, bizde baş bolmaz diýerler. Bizim ählimiz deň, Bizim aramızda her kim şadi yerler deyip Wenger siyahatçısı 19. asırda yazı kaldırıptır. Buna aramızdan Wenger siyahatçısı Türkmenlerin arasına ki baş başlıklı aramızdan çarva Türkmenlerin arasına bir gücün cemiyeti sağlaşıklı saklayan onay diyar. Vanberi Türkmenlerin arasına hüküm yürü diyen şol gücü deyip desura atlandırıyar. Yöne den son dünya özgördü, Türkmenlerim özgördü. Vanberi hazır görünün dikilip Türkmenlerim arasına barip görse şek şey, şey, tanamaz. Yöne dağınıklık yıllarına sinaya katlaşmadan ve önümçülüğü umuman durmuş iktisadi ve sevda siyasi katlaşıklarını ulgumlayın esasla yolu koymaktan mahrum olan Türkmen cemiyeti gariplikten ezir çekiptir. Muna Nusov edeviyatın görünüklü vekillerinin izle kaldıran edevi eserleri belli bir derecede şayatlık ediyar. Bu yağda geçmişte Türkmenlerin arasına sınıfı katlaşıkların oylanıp tapılan bolmak ehtimallığı var adak pekirleri bilin ilalaşmayar. Nusov şahiyyilerin izle kaldırin eserleri tarihin belli belli dövürlerini Türkmen cemiyetini belli bir derecede yür... ýüze çykan sosial gatlaklar barada pikir berýär. Meselem Mämet Güli kimine öýüniň garyplyk atly gorşukdyny döwrüň ykdysat şertlerini suratlandyryar. Iýmesem içmesem mudarym etmez, bürünip ýatmagy kararym etmez. Günnämin kowrosam baýlara gitmez, goş basyp dowlumda yatar garyplyk. Ýa-da ya 18-nji asyryň nusgowy şahyryň magrupy garyplygyň täsirini şeýle düşündirýär. Ne hünäri bar ýygdyň garyplykda bilip bolmaz. Garyplyk bir şu mowkatdyr, kaza etmeý ölüp bolmaz diýip magrupa aýdypdyr. Zelililiň eserleri türkmen jemgyýetiniň gatlaklary bölünýär. Şunu we sosial gatnaşyklaryň arasynda saglyk belli bir derejede açyp derdi jan üler, ondan sonra meýlülgüler, işan hem molulor bars betgari döňül. Garipylyr galmady, saňa mürawwet ýok, E yaranlar şu da manna divan işi para dönü deyip zelili zeyrenibdir. Ya da nusgu uşakir öz dövurdaşı seyit seyda e yazan açık katına şöyle diyer. Kimi garip gongşu kimisi dayxan, kimi goyun çopon kimisi, kimisi sarvan, gözel ilin şöyle bolonu dözmen men ağların sen hem ağla seyidi. Zelilinin goşkulur dövurun depesine şanik çakan gariplikten xabar veriyer. Bu gariplik üstümüzden gitmedi, kongul maksat mıradına yetmedi, gayu gansız menin vaqtum etmedi, gezmedim hiç kongul hoşun içine deyip zelili zeyreniyer. Görnükli türkmen akıldarı Mağtumulu Prağiyinin döke başa da tas tutuşluğunu diyen yali, devrün sasyal qatlıklarının arasına xabar veriyer. Kommunizmin basma alipliğı nedirin Türkmen cemiyeti qarışılıktan son tədi evolüsiyanı başlanı geçirdi. İstənik cemiyeti sosial qatlıqları kesiyitləyən kəbir faktorlar var. Bu faktorlar köplənç adamın ıqtisadi medeni və durmuş kapitali bilen bağlanışıqlıdır. ıqtisadi kapital məsələn pullu bayi adamlar köplənç cemiyetin yokor qatlıqlarını orun tapyar. Pul hədri qədri qədri köp qədri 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 Medeni kapital, ýagny yani adamyň medeni meýilleri gözýetimi, onuň medeni baýlyklary hem adamyň jemgyýetdäki tutunyň keşbiýetleriniň möhüm rol oýyn ýar. Sosial kapital, ýa yani bilişleri Ba ýa-da meşhur adamlar bilen gatnaşyk, dostluk ýa-da möhüm gidiýpleri eýleýän adamlar bilen gatnaşyk saklamagy häzirki zaman jemgyýetlerde adamyň statusyna goşunt goşýar. Adamyň jemgyýetdäki statusy köpden çoğunyň ykdysady, medeni we sosial kapitaly bilen ýakynan baglanyşykly bolup durýar. Iýilçilik täwigi ýa-da adamlary dürlü-dürlü gatnaşyklara bölüp dur. Sosial synplar gulbatar Britan jemgyýetine ýa-da Amerikan jemgyýetine hem bar. işini dowam edýär. Ýöne orta asyrlaryň aristokratlar batraklar hady görnüşde dowam edýär. Adamlaryň kyyf, käre hünär derejeleri, iş mümkinçülikleri, gaýdançy göwletimi we beylik ýagdaýlary bölünişliklere goşun Sözümüzün başına aytdym diýany täze türkmen jemgyýetine emele gelen sosial synplaryň bölünüşini we germini açyp görkezýän sosiologiýa barlyklary el getirildi däl. Ýonada atdyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuş bolan ýerli tüýnçiler türkmen cemiyetini hususan maliýe çeşmeleriniň el getirildigi bilen baglanykda belli bir derejede synpy guruluşlaryň emele geleniňi aýdýarlar. Türkmen jemgyýetine adamlaryň awray problem kesitlen ýer. O we ýerlerini şäher ýerlerini dogun garandaşlaryň arasyna umumy manaýdylan hem ýerde adamyň statusy pul bilen kesitlen diýip bir ýerli ýygnalyk syn saýdyar. Ol häzirki türkmen jemgyýetini birnäçe gatlaklara bölýär. Birinçilik bilen hökümetde adamlar, ýokary wezipli adamlar, döwlet gullukçylary, ministrler we olaryň maşgalaýdalary bir kategoriýada oryn tapýar. Ikinçilik bilen iýeri sewda bilen meşgul adamlar, tüccar, baýlar we iýeri telekeçiler ikinji kategoriýada orun tapýar. Mugallimler, lukmanlar, häkimlik resmileri, medeniýet we sport pudunyň işgärleri orta gatlakda ýerleşýär. Daýxanlar we işçiler garyp gatlagda işledip ýerli syn saýdyar. Türkmenistanyň iş üçinçiliginiň ýagdaýyny we Geçmişte, türkmen dilini derejesini açýyň statistiki sanlar ýetirilen, geçmişde tiýri taýpa hatdynysyklaryna ähmiýet beren türkmen jemiyetini 50-nji ýylyň söźlerine görä, soňky döwürlerde adamyň tiýri taýpa kümlegi onuň jemgyýetdäki statusyny kesgitlenmäge rol oynamayar. 50-nji ýylyň söźlerine görä, köp galatdy adamlaryň arasynda gatnaşyklar olorun sosial gatlaklaryna laýyklykda ýol açýar. Hatta mekteplerde okuwçylaryň statusa görä dost ýa-da zora tutunýarlardy diýip birliň synçasy ý. Barlak adamlaryň çaqylary khas amatly mümkinçiliklerden peýdalanýar. bir vilayatda yürütülüştürülen mektepler var. Olurda köplenç pullu adamların çağıları kuyar. Yokuru katlağın vekillerinin çağıları yurdun ingovu yokuru kucaylarına kuyarlar. Yokuru katlağın kabir vekilleri öz çağılarını daşar yurtların avraylı yokuru kucaylarına kodup sol yerlerde biznes açmaklarına hem koldu ver yerler. Ya da ministerlerin çağıları vaatın geçmek bilen yokuru vizipelere getirilir. Bu aralıkta eli yukum başkalarların çağıları yeter yetmesilin arasını kıyın şerit Öne vesiyar. Türkmenistan'a maliye çeşmelerini el yeterlilik köprün şakimiyetler ile sağlaşıklı katnaşıgı hakimiyeti yakin bulmağı talep ediyen, hakimiyeti yakin adımlar devletin mümkünçülüklerinden peydalanyar, bağlılık toplayar, eli yukun başkalarının çağaları, bağlılıklı hocalıkların çağaları ile den mümkünçülükleri eyi olup bilmeyar. Şeylilikte Türkmenlerin arasında yörgünlü bulan bayan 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 ya da bayan bir bayan bayan Hudayem bayi verer dilen sözler iyişüdüne devam ediyar. Şeyle ağzgın aylı uyadı pelegin öner vesil çarxı Türkmen cemiyetine devam ediyar. Deyip sinçlar aydiyar. Cemiyette bayi orta ve garip gattaklar var deyip yerli sinç adatik radyosunun havarçısına gurrun verdiy. Maglumat üçin aýdylsa bu makala türkmen jemgyýetine ak bölünüşi açyp görkezmäge däldi. Şeýle bölünüşiň arasyna bar bolan sarlaşygy syn etmäge, onu öwrenmäge çalyşýar. Dünya türkmenleri täze türkmen jemgyýetine emelgilen sosial gatnaşyklar barada temany Adalatlyk radiosynyň habarcylarynyň taýýarlanan maglumatlarynyň esasyny gepleşigimiň öňmezdäki sanlaryna hem dowam etdirer.